2005 yıla çeli nerede uklap yaptın ya 2000 aşağına deyilen soru var. Başlı men göre aytmadı bolýan. Ondan soň 5 yıla sen Fransa'ya çıktın. Ene bir demokratiýa öten ýurdy. Ýaýly Fransa elmedam şu meselede göreli bolar. Ondan soňra maten 15 yılla nerede uklap geldin? Murat Gurban. Näçe birden oýanyňda 20-nji ýyly dady beýdat aglap başladym. O taýda da ýa-da gepleşigimde aýtdym. 3 gede ýok men bu iş taşlayan gidýän diýdim. Halka merekeli iş dadım. Soň bir çykyşyn aýtdy. Men diýdi öyle prezident boldum ýani. Militärlen, politler, möhkeme, prokuratura aýlyklaryny galdyrjak diýdi. Şu meni goldan gidýän hereket. Bularyň medýany jenaýet ene günne halk gargyny botyşarlardy. Mene çıkışyda baýdy 27 sentýabrda diýär. Garaşsyzlyk baýramyna çykyn hemmäňiz şatlanyň begeniň tan soýuna. Maşyn sürün, babyrladyň, diýär. 27 sentýabrda 27 sentýabr tapawut bilmeýän adam siýasatda näme görýär?